Ediydim. Oho, bu ne ben şandaka? Ha, bugün 23 fevral. Öydäki bir romantikna. Ah, yoluma güller düşäyin. Bäh, bu nire alıp barýaka? Ediydim. Bu näme? Sowgat. Bana sowgatmy? 2 ay berdi tamam kirrem. Ne sowgat etdi? Etten kardyp dördüm. Ahyrym ana tüýsä münasip sowgat taýynak koydum. Bular ýa azara galman, näle kenне ediydim. Çykdy jedim. Ons çykdy jetmeli ullu kanda adamlar. Çık verişime münasip da. Söyleme. Howda. Vah ediydim. Sana dönüy. Çykdy jmala gitdinde. Hey, bu sowgaty. Öýrenipmi? Men ayarım romantikmi? Onu sowgadypdyr. Görmüyorum. Gözüm yumdum. Var. Aha. 2. Aha. 3. Aç. Hava. Bu näme? Ütük bilen. Pilsofun döwleni 2 ay boldy. Bezerdi aýdagan bezerdi. Erkekler 23 fevral'a bayramı kutlu olsun.